Milli medeniyeti we sungaty suňra öwrenmek, ösdürmek, kämilleşdirmek, dünýä halklary bilen medeni gatnaşyklary berkitmek berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüniň möhüm wezipeleriniň biridir. Taryhymyzyň, däp desturlarymyzyň, dilimiziň we ruhy ummatlyklarynyň umumlygy halklaryň arasynda gatnaşyklaryň berk binýadyny emele getirýär. Medeniyet we sungat wekilleri Türkmenistanda hemde daşary ýurtlarda geçirilýän halkara çärelere, maslahatlary, sergilere, bähleşiklere ýygyderli gatnaşýarlar. Bular köp taraply medeni gatnaşyklaryň puгtalandyrylmagyna ýakyndan ýardam berýär. Türk medeniýetiniň halkara guramasynyň guramagyny Türkiýe döwletiniň Bursa şäherinde şu ýylyň 7-12 iýuly aralygynda geçirilen Altyn Garagöz atly bütün dünýä halk tanışlarynyň 36-njy halkara bähleşigine gatnaşmak üçin ýurdumyzyň dörejilik topary Türkiýe Respublikasyna iş saparyna boldylar. Bir näçe günläp dowam eden halkara bähleşigine Türkmengan döwlet konseriniň medeni işewurlyk merkeziniň galkanyş tans aýdymsal folklory üstünlükli çykyş edip, türkmen halkynyň öz bolşy däp desturlaryny saz we tans sungatyna usatlyk bilen görkezdiler. Sungat usatlarynyň ajaýyp milli libaslary, nepis nagşlar bilen bedelen şaýtepleri olaryň çykyşlaryny aýratyn öwüşgün çaýdy. Büyük halkara bähleşige diňe bir türkü dilli halklaryň arasynda meşgul bolmak bilen çäklenmeýär. Şu gedekki tans boýunça halkara bähleşiginde 24 ýurtdan 800 goloy medeniýet we sungat usatlar gatnaşdylar. Halkara bähleşiginiň jemjemleneni Türkmengan döwlet konseriniň medeni işewurlyk merkeziniň galkanyş tans aýdymsal folklor topary 2-nji baýrakly orna munasip boldy. Halkara bähleşiginiň kümüş kubagyna we ýörüýte baýraga munasip bolan galkanyş tans aýdymsal folklor toparynyň agdalary hemde halkara çäretine gatnaşyjy medeniýet we sungat ustatlary ýurdumyzda medeniýetiň we sungatyň ösmegi uğruna edýän tagallalary üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar.